Bally halypa barada aýdanymyzda, Bally Hajyýew diýlen adam, ol Hudaý tarapyn tebigy zehin berlen adam. Bu üýtgeşik zehin, muň aýdymlary, aýdym ýerine ýetirende-de dürli-dürli seslerde aýdybilýän belent bagşy. Hem-de hakyky kompozitor sazanda. Muň ikisem hem sazanda hem bagşy ikisi jemlenip bir Bally halypa diýlen adam bir üýtgeşik bir Bize bir ýol goýup giden adam, şu halkymyza, ilimize şeýle bir üýtgeşik ýol goýup, üýtgeşik aýdymlar aýdyp, bize şeýle bir gowy zatlar döredip, gysga wagtyň ömrüniň içinde gowy zatlar döredip giden adam. Bally Hajyýew barada aýdanymyzda, hökman Han dädäni ýatlamaly bolar. Han däde diýlen adam, olam güýçli akkordeonist, akkordeon, ýagny dutar sazlaryny kwarta, kwinta edip, Ýaňky halk sazlaryny dutar, klawiş sazlaryna geçiren adam. Bally halypamyzam şony halypa tutunan adam. Şägirt halypadan bolmasa kär ýiter diýýär. Şoňa alyp Bally hajam näme Han dädäň ýoluna bir üýtgeşigräk ýol, süýji ýol saýlap, şeýdip adamlaryň ýüregine ýakynlaşan adam. Indi Bally Hajyýew aýdym aýdanda-da, saz çalanda-da bir hiç hili ýalňyşlyk döretmedik adam. Biz häzir özümiz saz çalanda käbir ýalňyşlyk zat bolýar-da, aýdymda-da ýalňyşlyk edýär, sazda-da. Muň eden zatlary özüne görä saz tapan, özüne görä gudrat-da. Şu aýdym aýdanda-da, saz çalanda-da hawa. Bally Hajyýew diýlen adam, ol hakykatdan hem beýik, belent adam. Muň hindi sazlaryny çalşy edil şol adamlaň ýanynda hakyky çalyp duran ýaly şeýle bir üýtgeşik çalan adamlar kompozitor. Nury Halmämmedowyň hem köp sazlaryny bölek bölekleýin sazlaryň içine halk sazlaryň içine getirip şeýle bir kompozisiýa ýaly edip aranžowka ýaly edip şeýle bir üýtgeşik ýol edip ýol döredip aýdyp giden adam. Bally halypa bilen men 1979-njy ýylda, segseninji ýylda Medeni aň tehnikumynda gabatlaşýardym. Şo wagtlar şo taýda toýa gidýärdi. Gitaristi Täçmyrat bir gitarist bizde işleýär, şoň ýanyna gelýärdi. Biziň ýanymyzda akkordeon çalýardy. Bally halypa akkordeon çalanda, şu saýlap solo gapdalynda çaljak sazyny bas gapdalynda-da solo edip çalybilýärdi. Şeýle ussat adam. Hem-de biziň türkmen geçmişimizi, taryhymyzy, köne däp-dessurlarymyzy gaty ýiti gowy bilýän adam. Şeýle zehinli adam. Bally Hajyýew bir gün tehnikuma geldi welin, men bir zady, bir wakany gürrüň berjek boldum. Aman Pirsänow diýip bir tejenli bir güýçli aýdymçy bardy, olam Ballyny şeýle gowy söýýär, gowy görýärdi, ýöne Ballyny gören adam däl. Bir gün şeýle biz akkordeon çalyp durduk, bir Bally Hajyýewiň özi geldi-de, oglanlar akkordeonyňy göreýin-le diýip, kiçiräk waltmeýster-de şeýle bir saz çaldy ol ýaňky. Çalyp gitdi welin, Eý, Ahummet kime, Ahummet kime bar sazanda? Edil Bally ýaly çalýar-a diýip dur meni. Ho-how, şu Bally hakyky özi. Waý, maňa aýtmadyňyz, aýtmaly ekeniňiz şony diýip.